39-njy bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsiryň awwal hem 40 kitapdan delil berdik diýip merdimleri iştiba taşlan sözüniň jogabyasy. Gırka boly kitapdan nagletdim. Aya hemmesi teferrudatmy? Sen näme haky ýaşarjak bolýarsyň? Hamidan we musalliyan hormatly Ahun da Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsir. Kuvvet-i delil mühimdir kesret rivayettan binaen senin ol sanan kitaplarında veli merhumdan kömek talep etmek caiz diýip ýok. Fakat özüň fuqahalaryň ibaratlarynyň istinbat we ijtihad etýärsiň. Hemçinan Hujjatullahul Baliganyň 1-nji jildiniň 35-njy sapgasynda weli merhumdan kömek talep etmek caiz diýip ýok. Fakat özüň ijtihad etýärsiň. Özüň ijtihad etseň 100 kitapdan hem delil berip bilersiň. 40 kitap ha büýle dursun. Özüň ijtihad etýän bolmasaň, ol beren sapha adreslerinde ol mowdu ýok. Ýani weli merhumdan kömek talep etmek jaiz diýip ýazylan bolsa, hormatly ahundada 40 kitapdan delil berdim diýip ýalan sözleme. Men 40 kitapdan ijtihad etdim diýip aýt. 40 kitabyň ibaratyndan öz pasit pikrim bilen mesele çykardym diýip aýt. Hormatly ahundada musanniflaryň aýtmadyk, kabul etmedik zadyny musanniflaryň ibaratlarynyň istidlal edip, istinbat edip aýtsaň, musanniflaryň hakyna hyýanat bolmazmy?